Assalamu alaykum hormatly tomaşaşylar. Gahrman arkadamyzyň ajaýyp kitaplaryny, türkmeniň edebiýatyny, aýdymtasyny, dünýä ýaýmaga niýetlenen ýyllarlaryň zehin bäsleşige gepleşigimiziň 11-nji sany sizin bilen. Özüniň ýokary derejeli hyzmaty bilen, aşganaty bilen tapawlanýan altyn toý mekanyny ýazgy edilýär. Gepleşigi elbetde ýurdumyzda meşhur Ak Telewizyon studiýasy ýazga geçirýär. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary meşhur başlymyz Rüstem Haliýew hem-de ýaş zehinli şahyr Kerim Haliýew. Gülün yerinde gülüp ağlananda ağlasa, ağlananda ağlasa, başıma iş düşünde doğun molu bulgasa, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Başıma iş düşünde doğan molu bulgasa, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Dünyada 5 günde uğran sürmedim, 5 günde uğran sürmedim. 26 yaşımda bir kovu dost görmedim, vefalı dost görmedim. İçim atan vesiyetin yaşlık ettim almadım, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? İçim atan vesiyetin yaşlık ettim almadım, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Ay samardı halimi Allah nazar salar mı, Allah nazar salar mı? Uçradım bir şedirdi, hidirmanı bulur mu, hidirmanı bulur mu? Bugün benim elimden oğullarım gelir mi, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Bugün benim elimden oğullarım gelir mi, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Dile hediyem Allah'tan geçirsin günem olsa, geçirsin günem olsa. Bugün İslam dinini menin yüreğime salsa, menin yüreğime salsa. Bugün benim elimden sevgili yarım gelse, kaygısı yaşap var mı bu yalancı dünyada, bu yalancı dünyada? Bugün benim elimden sevgili yarım gelse, kaygısı yaşap var mı bu
şu dünyada, bu yalan şu dünyada, bu yalan şu dünyada. Bu 5 günlük dünyada. Ürsüm, Kerim, gepleşe hoş geldiniz. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar ilki bilen mihmanlar hakynda gysgaça maglumatlar siziň dikkatiňize getirmekçi. Ürsüm Haliýew 1993-nji ýylyň 10-njy maýyny Serdar şäherine eneden bolýar. Maşgalada jemi 4 oğlan, 3 oglan, 1 gyz. Oglanlardan en kiçigi Serdar şäherindäki 6-njy orta mektebi tamamlaýar. Häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň 5-nji ýyl talebi, maşgalaly bir ogly bar. Kerim Haliýew 1996-njy ýylyň 15-nji maýyny Gadowjak şäherinde dünýä gelýär. Maşgalada 4 çağı, 2 oglan, 2 gyz. Öýle maşgalada iň ulusy Gadowjak şäherindäki 15-nji orta mektebi tamamlaýar. Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat mektebini 2016-njy ýylda tamamlandan soň 2 ýyl harby gullukda bolýar, soň 1 ýyl harby ulgamda starşyna bolup işleýär. Häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň 1-nji ýyllyk talebi Fallah. Bu mihmanlar hakynda gysgaça maglumatlar boldy. Umumman dörözülüge gelişiniz hakynda bir tomoşaçylara gurrun berdiňiz. Ürsüm, ilkinji halipaňyz, ilkinji aýdymlaryňyz. Hemmämiz bilýäs, sen Hakan Pahyr Rowşan Haliýew Türkmen aýdymsaz sunugatyna bir uly ýyz goýan halipalaryň biridi, ýatan ýaty bolsun. Indi Hakandan öwrenen zatdan özüň durmuş ýoluny hakynda gysgaça gurrun berdiň. Ne halipa? İlkinji bilen aýdym ýerim. Beherden etrawynyň Mürçe owasynda ilkinji gezek toý teleşkasyna çykyp şol ýerde bir aýdym ýerine ýetiripdim. Näçe ýaşyňyz? Şol 9-njy 10-njy klasda görekler şol. Maşgalamyzda özümden uly doganym aýdym soň men bir adadyk aýdym sadan daşda boldum. Soň harby gulluga gidip geldim. Harby gullukdan gelemden soňra onuň şu Kakamyň dinleýijileri bar. Sen hem aýt, sen hem sesiň gowdy ýerler. Bir gün saý sebäp bilen owamda gyzlar bat diýäse, gyzlar bata bardy. Gyzlar bata bardyr şu men özümden uly doganym aýdym aýtdy diýip aý borlay bir aýsa bolýar, aý men işim ýok aý diýip onuň şol öz kiçik oglam aýdym aýtdy diýerler. Şonu bir getiriň dinläp göreýli bara. Anan bardym aý bir dogrusyny aýdaýyn, bir ýüzüne urana adam. Öň adyny eşitýän özüni göremok. Alan bir aýdym kaýdym aýtdym onuň biraz wagt geçdi bolýan onuň aý şol owamyzyň oglary her ýyl Hakan Pahyr ba wagty köçämizde gurbanlyk bellenýärdi. Köçämizde şo teleşka dikip saganlaryny çagyryp gurbanlykda şol aýdym aýtdy. Onuň aý owamyň oglary diýdi. Rüstem gel bizim şo teleşka ýygnaly onuň puljaga süýşürip saganlaryň hakyny berýärler. Menen tak aýdyma başlamokda dogrusy. Men ýöne haçan bolayyn Hakamyň Atabaý Çarlyýewiň Gopagelliýewiň aýdymlaryny esasy ine şu üçüsi. Şolary telefonumda da gulağımda ni işde bolayyn, nirde bolayyn şol aýdymlar dinleýärdim. Dinläp hiňlenýärdim. Sen ol dinläp hiňini alýan da kän wagt onuň şu geçiş döwrü diýilýär. Şu ýaş wagtyň aýdymçy bolsaň, eýem sen sesim ýognap, eýem geçiş döwrü. Men şu geçiş döwrü geçenden soň aýdyma başladym. Ine şoda maňa bir gowy neme berdi. Ondan soň ine ýanky şol adym italmaz diýip şol bir gowy berýän agalymyň biri bar. Dogrusy şol köp adamlaryň arasynda şol ine Rowşanyň ogly aýdym aýtdy, kiçik oglam aýtdy diýip oturuşyklarda, toýlarda çagyryp şol gollak berdi. Onuň näme şäheriň rızky ýedesi diýilýän, onuň bärik şähere getirdi. Hem şo ýylam Ýanglan ýarym telewizýasyna gatnaşdym 2015-nji ýylda. Ýanglan ýarym telewizýasyna gatnaşdym. Hakan Pahyram 93-nji ýylda diýarym Ýanglan ýarym diýip laureat boldy şonu. Hakan Pahyr laureat boldy. Onuň menim öz ýanymdan diýdim, diýdim, birden diýdim, ýeňiz bolmasam diýdim. Hakan bir hili ruhy neme der diýip öz ýanymdan ilki gatnaşjak däl diýdim.
Ruşanyň ogly gatnaşypdyr, yer almandyr. Adam bir kili özüne erwetde, onuň gatnaşdym, onuň şo italmazdan maslahatlaşdym. Ağam dedim şeýle şuňa gatnaşýan dedim. Ay nim gatnaşy ber dedi. Galan zaten pelegişidir dedi. Görbererse dip. Ay şeýdip şöyle gara ýaňlan ýarmy meňsi boldum. Nesip edenden arkadaşym saýasynda esasy arkadaşym Halipa şäherlik ýoly ulu ünseriýa şu özüňde bir zat bar bolsa bir da işleseň miwesini görýän. Şeýdip talibem bolduk. Kakın dünýeden gaýdanda sen näçe ýaşyňdadyň? Kakam dünýeden gaýdanda men 8 ýaşymdadym. İlkinji aýdym ýerine ýetiren wagtyň şol toý diýäninde ýam kakyn paýry ýokdy. Kakam ýokdy, men 8 ýaşymdadym. Iňullygyny 16 ýaşynda. Iňullygymyzdan ortanjy doganym aýdym aýtdy. Daýanç. Ol halk arasynda daýanç diýip tanalýar, hakykat döwlet geldi oňam. Hakykaty. Tuğrama. Ondan ilkinci aydan aydımın näme aydym aýtdyň şol? İlkinji aydan aýdym aýna gözeliň diýen aýdym aýtdym. Sebäbi ol aýdym kakam çyn ýüregi bilen ejeme bagyşlap, ejem gada aýna gözel bolan soň şol aýdym aýdypdym. Şol aýdym ýerine ýetirdim. Birinji şonu aýtdym. Ýadyma düşýär. Indi häzir kakyn aýdymlaryny aýdýanmy ýa beýle halipalaryň aýdymlaryny aýdýanmy ýa kemal bir özüňem döredýänmi, sadan naň bilen didar bilen bir işleşýänmi? O halipa men şu esasy bir de ýam Rowşan Halifyň ogly Rowşan Halifyň aýdymlaryny aýtdy diýip tanalýar. Men aslynda ähli haýs halipa bolan tapagy ýok. Nur halipa bolsun, Atabay halipa bolsun, Sabar Tekif bolsun. Haýs halipaň aýdym dogry aýdyn. Öz sesime gawat gelse, özüm gow görsem, men şonu aýtdym. Şonu ýöne şol halipalaryň ýerine ýetirenden şu wagt Hudaýa şükür tehnikalymyzy össi. Bir owudollap aranjowka edip halka bir şo halk aýdym diýilende bara bir käbiri düşünýä bir kili bir gamyňçylyk ýaşaň ýa-da şunu aslında oň ýalyk däl. Gepleşen geçen sanly sonra bolmaly halk aýdym diýip gaýta aýdymlara diýilýär diýip. Ondan mihmanlarymyz bilmetdi. Onu özüm düşünürdim. Halk aýdymy after nevelli aýdyma halk aýdym diýilýär. Ol halk dürejligine degişli. Kimdir bir döredipdir, emma oň adyýatdan çykypdyr ýa-da bize gelip ýetmänler şeýlelik bilenem halkynky diýilip gataplanýar. Instagramda biri ýazýar. Sen diýär bu kesgitlemäň bilen men alalaşym ok diýär. Nirede var oň ýaly halk aýdymy after nevelli aýdymlara halk aýdym nirede var o kesgitleme diýemelim. Halk dürejligine var. Türkmen edebiýatyny geçýän bolsaňyz, halk dürejligine var şol diýsem, men näme türkmen dili we edebiýaty mugollumy diýip ýa-da. Ýöne men sen bilen alalaşym ok, halk aýdymy oň ýaly bolanok diýär. Näil bolýar diýsem men düşündirip bilenok. Men ondan soradym. Sen özüňe türkmen dili we edebiýaty mugollumy bolsaň, sen haýsy etrapda, haýsy owada, näçinji mektepde mugollum bolup işleýän adyň familiýaň aýtdym, ýok aýtjak däl, eger aýdaýsam indi kepleşiňde meni maskara ederdiň diýär. Ýa-da görüp duran bolsa, şol gönnüň ol sen hakynda ýollaşym boldum. Sen neksunga diýişgärdiň, hökmany ýagdaýda tanqidçisi bolýar. Hökmany ýagdaýda sen ýanyp duran ot bolaý sen, eýem saňa tanqidlemany söz tapýarlar. Şoň üçin şu talipa dogry bellek geçdiň. Ada aýdyp dur. Halk tarapyndan döredilen aýdym. Bir adam tarapyndan ne. Häzir öňe şu wagt biz halk aýdym aýtdy diýip tanalýar. Olaň hemmes halk aýdym däl. Olaň şu after belli aýdymlarym bar. After belli aýdymlarym bar. Özümden şol halk aýdymdan keňine meňdeş saadlary, şol heňleri halk aýdyma meňdeş bolsa ýam ol halk arasynda halk aýdym diýip gitdi. Aslında ýöne ýanky halipa siziň aýdyşyňyz dogry, halk tarapyndan ada aýdyp dur. Halk aýdym, halkyň aýdymy. Indi özüň gözüňi tutýanmy? Öňden gelýän halk saatlarynyň äheňini haýdym bolsa bir halk destanyndan ýa tapawdy klassik şahirleriň goşgularyndan alyp halk aýdym işleme gözüňi tutýanmy? Hökmany ýagdaýda işlemeli. Biz şu wagt arkadaky ýurdumyzda işlemäne, döretmäne mümkinçilik kän. İslenlik yere varsak studiyalarım var. Hudaýa şükür sazynalarymyz hem ustad, ine gapdanymyzda şahirler, motorine Şahaýyny Kerimjan mene şeýlerek heňde aýdymlar döretjek diýdik. Döretdigem. Arkada hakynda da watanymyz wasp etýän söýgü aýdymlarym döretdik. Häzir nesip bolsa şol aýdymy nädir? İşläp otyrs, biraz şu toýlama zatlarymyz bilen elimizi bu da talip
men hem talip, onun hem olana okuwa da yetişmeli bolýar, onun işläp nesip bolsa bir albom edip çıkarjak. Şol halk aýdym heňinde de aýdymlar çıkarjak, söýgü aýdymlarym çıkarjak, özüme gelişäjek, öz heňime gelişäjek aýdymlar nesip bolsa çıkaryp iş. Şoğulardan. Bir halk aýdymly gurrun näme üçin ýatlatdym? Häzir halk aýdymy ýerine ýetirjiler, bagşylar, aýdymçylar ören köp. Ýöne köpdigine garamadan olar öňden gelýän halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Häzir dogrusyny aýdan Atabay halipaň da aýdymlaryny başaranam aýdýar, başarmadygam aýdýar. Ol oň ýaly halipalaryň bir ýyz goýan aýdymlaryny başarjak bolsaň ýerine ýetir. Başarjak şu halipa şu halipaň aýdan aýdymlaryny özü bolup aýdyp bolmaýar. Öýde bolup aýdyp. Merwe uşun halifin ogly bolsam, şoňa sesim meň diýenim bol, heňim meň diýenim bolsa, eýýäm şolaň bir edip geçýände tehnika çykarlar bolýar. Şu tehnika eýýäm şol aýdymyň köp zadyny süýjetýär şol. En tek bizi ýaş, o zatlar näçe dinlesek hem aýtsagam. Şoň üçin şu wagt ýaş wagtyňyz näçe döretseňiz, näçe halk aýdymy işleýän, awtorlyk aýdymy işleýän tapawdy ýok. Täze aýdymlar döretseňiz sizden ýadygar galjak. Hakykatly. Şonu aýdýan. Şol ine şu wagt Atabay halipaň aýdymny näçe gowaýdy aýly. Edil şu Atabay halipaň özü ýalyk bir meň dedi, iň bolman şu meň dedi birak bir şoň aýtýan toğlarynyň aýtmasaň eýem şol halkyň aňynda başgaça. Ine şu özüm döretip aýdym aýtsam, şu başga biri aýtsa eýem ol Rüstem'iň aýdym, Rüstem öz gowaýdy diýerler diýip gidilýär. Şoň üçin özüň boljak bolmaly. Ha, taňa üstünü gardy diýär. Sag ol. Şahir Kerim Halif. Sen nädýän bu günler? Dörözülük giýje turugyň goşup gelýänmi? Gize yatılan ağın, iyiden turzun. Şeyde mi? Ama umuman şahir deyip atlandıryanız öyle betmek bilen uluve deyip hem üstüme yükleyanız ne deyip o da şahirem bolar. Yani bu at edili özümü şahir deyip atlandıramak. Yani var halkın söyleyen koşkusutı deyip yalnızmaz. Men ilki mektebi kutordum. Konem Aşkabada gaytdım. Şu yıl 7 yıl oldu. Aşkabada gelenme. Yani tek öyle yaşak görmek, o sütte kazarmadı. 7 yıllar yaşadık. Umuman teknikuma gelen son döredicilik soyarda başladı. 2014 yılda ilkinci gedek teknikumda bir yumus verildi. Sonra gel şunu koşuk edip yazıp göreyim edip şöyle koşuk edip yazdım. Muğalime verdim. Şunu ördün yazdım. Havu ördüm yazdım. Şundan hem ördün yazdım. Havu Şahir ekenin edip sonra ulu bakar umuman bir. Onun öň mektepde goşuk adam okudum. Hiç şeyli onun öň ýazmak. Goşuk ýazmak hakynda pikir edip. Arhivlarymam dörsdürip görýän hiç şeyli mektepde ýazan goşugym ýok eken. Umuman 14-nji ýyldan soň bäri näçe 6 ýyl bolup şu ýyl goşuga başlama. Esasy gaýwany halifam Kerim ağa Gurban epes. Kerim ağa bärde näçe döredicilige girem soň maňa esasy şu şeýle bolýar diýip öwreden adama mukam. Diýeri ýeketek halifam mukam şonu hasap edýän, näme halifa diýen söz şeýle bir ownatdylar da. Laterbe. Goran adamyna halifa diýip bolýar. Şahirler dikdir ortada halifa, bagsy ortada halifa. Ana halifaň bolýar. Türkmeniň gowy sözleri bar, ağa, eni diýip gow owadan sözleri bar, syla hormat. Diýşony näme etse onu halifa ýa dost, gören adamga da dost sözüm ownady meselem. Men halifa diýip brat diýerler, brat diýerler. Näl brat. Eger halifa diýmeli bolsa, ine Merdan Anna Muhammedow eniňiz. Ana şu hakyky halifa, ama aktyorçylykdan maňa bir zat beren adam şu. Aktyorçylyk synawatyny okudum da teknikumda. Sonra ana hakyky halifam şu bolýar. Oguljan Ýazberdi we dillen okutdy. Umuman halifalar şeýlerak mukam esasy hemem Kerim ağa Gurban epes. Bene bu adam institutda kömek gulyp ýazyjy, kömek gulyp meni dramaturgiýadan okudýar şu wagt. Indi dramaturgiýa senariýa ogurun biraz ütkötmeli boljak. Arada kinoda ýazdyk. Istemem düşdi. Umuman indi goşgudan senariýa geçiş döwür şu wagt kellen biraz çaşya, ýöne goşguny taşlamak. Ýöne Şahirlaň ýoly biraz aýratynrak bolýar. Men bunu 3 ýyl mukam diýen ýolundan gitmedim men halifama.
ikilik etdim diýsem boljak. Ol şu yuwan bir hili halkyň şahirlarda şeýlerak bir düşünje bar, filosof pikir bolmaly. Soňa diňe şahirler düşünmeli, adat halk hakynda pikir eden oklar. Men ýok, maňa bu ýol gerekkä, men hakyky halkyň söýjek zatlaryny ýazjak, yeňil ýelpay sözler ulanjak. Ýöne yeňil ýelpay sözler bilen halka bir gowy zat bermek maksady bilen öz ýolumy aýratyn şahirler bolmasa men şahirler bilen şu häzir kalaman şahirler hemmeti bilen gatnaşýardym. Birden hem hemmeti bilen gatnaşmamy aýyrdym. Sebäbi men internetde gyzdym, media gyzdym. Şeydivem ýolumy aýryp näme line-da uram iňul accountlar men adym bilen ýarýady. Şu adam podpisy köp. Meşhurluğa gyzdymda. Awa, meşhurlugy saýladym men. Sen meşhurlugy saýladym. Men mundan 3 ýyl şahir bolup bilerdim diýen ýaly. Başga şahirler okuyanmy? Başga şahirler okuyan. Meselem. Men tapanmam okuyan. Kimi tapaýyn okuyan? Öňümden duş gelen zat hökman okuyan. Meselem Rus şahiri Yevtushenko okuyanmy? Yok, onu okuyanmysız bilýäňiz. Edebiýat ogurusy diýip näme düşünýär? Edebiýat ogurusy diýip kimdir biriniň goşgusyny alyp öz adyna geçirmek edebiýat ogurusy. Korkmak gerek däller gara dumandan. Nina da boýatsa Gustavo Tumana. Yo, men şu hakynda ýam näçe gerek şu çykyşym edýän. Bu hakynda bilet şu gepleşikde aýtmak hökmanmy sen? O aýtmaly. Bilsinler de adamlar. Adamlar bilsinler. Ne edip döret şol goşgy? Sol goşgyny maňa Begmurat berdi. Begmurat Amanguliw maňa şol goşgyny berdi. Şunu maňa terjime edip ber, bir gepleşikde okajak, bir ýere gelen ýerde okajak dedi. Men onu terjime edip berdim. Bulam epetli wagt ýatdy, ulanylmady. Onuň gullugynym öýe bardym, bir 10 gün bolumdan ýene ýedim gaýtdym. Hani şähere gidip bir hereket edip göreýin, belki meňe bagtym açylmazmy ka, Hudaýjan diýip bäre geldim. Indi nämedir bir zat planlap başlamaly. Sag bolun, şu edil şu kyn günlemde el bereniňiz üçin ilkinji ullahan minnetdarlygymy bildirýän, şu gorkmak gerekär çykyş eden ähli ýyldızlarymyza men o wagt hiç kimdim. Men ýöne haýyş etdim bergen, gaýrat et, soňsyn okap ber. Onum telefonuny okap ber diýdim. Menem etjek bolsaň onu diýdim. Bir video esasy teklifim sizden geldi. Hani etýän bolsaň gowy iş et, bolmasa da etmälidiň. Bolýa onu pikirlendim. Näme etsem halka gowy ýarar. Ýekeze iş jüýümde de belli bir 3-4 milyon pul. Originallar näçe bent goşgol? Original 2 bent goşgy, 2 bent goşgy. Sen onu näçe 9 kuplet. 9 bent goşga öwürdüm. Indi pikirlenýän özümem eşigmem birinden prakad alynan, indi halka bir zat etmeli, halka geçecek zat etmeli, näme etmeli? Ýekeze telefonumy dörüşdirip otyryn, hani öňkü goşgylaryny bıçykda öňümden. Gel şunu köpelleýin, näme? Sen de meni razy boldun diýip. Ona gel şunu köpelleýin diýip, muny köpeltdim, ondan size teklif ettim. Onun bolly başladyk işe diýdiňiz da şu wagt. Bola ol nemen goşgusy däme? Merdan Muğlima birinji diýdi. Eniňe da gony planyň goşgusy, awa şu goşgy ýöne soňa täsirlenip ýene 7 kuplet ýerinde bar diýende. 7 kuplet bar, gelin şunu edeliň. Şeýle başlaryp başladyk. Ana gülýäli iş boldy. Soňunda ýazaý diýdim, o iň soňunda nemesi bardyr. Ösüp barýan hala minnettar suweren ýyldızlarymyza minnetdarlygymy bildirýän. Soň aşagynda Yevgen Yetchenko'nun Nenada Bayas esasında ýazaý diýdim belin. Bulam klipmaker undup ýadyndan çykartdyr. Menem o gullukdaşym da belli bir azajyk mykdarda 3 esse az puluna klip etdirip otyr. Ýene de bar plan etdiip bilemok men şeýle bir dile gezek gelse birinde bir zat gönümelligim ýok. Ana şoň üçin hem şeýtdan so zat galy. Bulam näme halk gördü, halk gowda da uranda. Hiç kime erwet ziýany getirmedi. Bolýa goý bolsun Yetşenko'nun 2 kuplet. Yetşenko eger diýir bolsa da menden şu soňky 7 kuplet üçin närazy bolmajagyny bilýän. Sebäbi ýerine düşdi. Hanany mundan beýle üstüne ardy. Ýene bir zat bellek geçer. Şu onuň İran şahirlerinden, Özbek şahirlerinden ogurlayan diýen ýaly nemeler, soňky döwür hatlar ýazylýar. İran türkmenleri arada ejemalar bu goşgy İranlyň hekenä diýär. Ol men goşgym okan, aslında İranly türkmen, men goşgym okan.
o Eýraly mugallimler ýa biz mektep sapaklarynda da sen goşgyň bilen biz buýsan ýazsaňa ýa-da Türkmenlerin yarısı 4 güllük alan, granitse çekilen 4 güllük bizim golayımız da. O yerdeki Türkmenler alyadany, muni sunuğa dişkarlarını mesela ben size bir Çetovadan bir yerden gol goşgyga eliniz okuyaňa da sunuğa dişkarlarını okuja, onun plan sunuğa dişkarı aýdypdyr, sen ogurlapsyň. Ol bizden hem ogurlan ya. Hani so tarapyny arada Emin Rasen ya rapçisi var ya, gowy Türkmenler, Eýran Türkmenler sen sözlerine rap edeli, men esas matmula esaslanýar. Koyaver zanda onu öňüm sizden o Emin Rasen'den hem ogurlaýar diýip çykararlar diýip. Ya işe söylemeli. Ýerlerine ýatlatsam şu gepleşigimizi dünýä türkmenlerim görýärler. Diňe bir dünýä ýüzünde işleýän, ýaşaýan ýa okap gören Türkmenistanlı vatandaşlarımız däl, dünýä türkmenleri Eýran Islam Respublikasyny, Owganistan Islam Respublikasyny, Özbekistan Respublikasyny, Özbekistan Respublikasynyň Garagystan Awtonom Respublikasyny, Gazagystan, Kyrgyzstan, Russiýa Federasiýasyny, Täjikistan, Türkiýede ýaşaýan vatandaşlarymyz türkmenler iýleşmeden görýärler, özleriniň tekliplerini berýärler, sag bolsunlaryny aýdýarlar. Janyňa sag bolsun, nirde getsegem bütün musulman ümmaty bilen birlikde türkmen halkymyzy, türkmen ilimidem Allah gollasyn. Ana arkadaly ýurdumyz bar tolama özlerem ýadyarlar, dünýä türkmenleri ata watanymyzyň şeýle ulusçylaryna begenýär, buýsanýar diýip ýadyarlar. Hemmäňiň janyňa sag bolsun, ýurdumyz mundan beýläm gullap gulaşdyn. Ýene bir ýatlaçakdadım. Daşar ýurtlarda okap ýa işläp ýören watandaşlarymyz bir türkmen dilinde okumaga kitap, jurnal, gazet soraýarlar. Häzir arkadamynyň saýetinde ýurdumyzyň ähli ulgamlary internet ulgamyna geçirilýär, elektron ulgama geçirilýär. Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň ýürüte resmi saýty bar, metulgot.gov.tm. Şol saýtda Türkmenistanyň çapdan çykýan döwürlerin neşirleriň, ýani gazet, jurnallaryň elektron görnüşlerini muğut ýükläp alyp okap bilersiňiz. Onam ýere gelende ýatlatyp geçeýin. Indi birinji tapyra başlamazdan öňürtü Pursat Husus Kärhanasy ara kesme atly ýürüte çipsler taýýarlap başlapdyr, çipsler çykarp başlapdyr. Çağlar gowy Mekke jogun unundan. Şol çipslerden ymyrdadyň, onuň etip bolsa birinji tapyramda başlar. O özümi seýisläýli. Merhaban tomaşaçylar. Siz ýyllarlaryň wekin bähsleşige atly gepleşigimiziň 10-njy sanyny tomaşa edýäňiz. Birinji tapyrymyza başlaýas. Mehmanlarymyz bolsa meşhur başymy Ürsüm Halliýew hemde şahyrymyz Kerim Halliýew. Birinji tapyryň birinji tawaly Ürsüm sen üçin şeýle ünsürpdiňle. Gahrman arkadamyzyň Ýyly döwlet geler orta diýen ajaýyp kitap bar. Şol kitapda da şeýle maglumat getirilýär. 6-njy 7-nji asyrlarda Hasraw Perwed şanyň köşkünni sadanlara kim ýol başçylyk edipdir? 4 variant berýän, şol variantdan haýdan moda 1 dogry. A. Ibn Sina, B. Muhammed Farabi, C. Barbat Merwedi, D. Ahmet As-Saraghsi. Gepleşe gelmäkäňde aýdypdym, esadan Gahrman arkadamyň ajaýyp kitaplaryndan hawa özüňde maýtdan institutda okuýasdyňyz. Indi Hasraw Perwed şanyň köşkünni olam 6-njy 7-nji asyrlarda görkezilýärde 590-njy 628-nji ýyllar aralygynda bir iýleşimiz sadanlara ýol başçylyk edipdir, özi kompozitor bolupdyr, özi aýdymam aýdypdyr. Umumyň türkmeniň aýdym sunugaty şol adamdan gaýdýar diýen garaýyş bar. Ibn Sina, Muhammed Farabi, Barbat Merwedi, Ahmet As-Saraghsi. Şonu şu kitapda da okapdym. Şol Barbat Merwedi şol kany pikretden. Barbat Merwedi. Owa. Anykmy? Näme üçin şoňa Merwedi diýipdirler? Merwedi şol merkezde şol Marda. O Mar welaýatyna şol. Jogabym dogry ürsüm. Hakykatdan hem Hasraw Perwed şanyň köşkünde sadanlara Barbat Merwedi ýol başçylyk edipdir. Barbat Marliýleni alyp bolýar. Täwne Ahmet As-Saraghsi diýmek. Barbat Merwedi, Saraghsi, Farabi, şoňalyk. Gelip çykan ýerini görkezýär. Kerim Halliýew siz üçin birinji tapyryň birinji tawal şeýle. Täşli Gurbanowyň Mukamlar başı diýen poemasy kime bagşlanýar? A. Sahy Jepbarow,
B. Milli Täçmiradov, C. Pürlü Sarif, D. Magtumul Qarliyev. Täçi Gurbanowyň şol paýmadyny okap gördüňmi? Okap gördüm. Ana okap gördüm, anagam bilýän. Söyle. Mullaga täçipler. Sol hakda. Hakykatdan bir hakdak maglumat ile döwlet geler bolsa diýen kitapda da bar. Täçi Gurbanow şeýle diýär şol paýamaň içinde. Geçibersin aýlar hem ýyllar gözellik bakydyr, dünýäň kuýaşy, türkmen şahannadyr, sasyz ýaşamaz sebäbi sen bollun mukamlar başy diýär. Hakykatdan mullaga başladyr. Birinji tapgyryň ikinji sowaly Örsem sen üçin şeýle Gahrman Arkadamyň Türkmen Alaway diýen kitaby bar. Şol kitapdan sonra ýürüti sen üçin goýdum sebäbi sen özüňem itler gowurýan Türkmen Alawaylaryny üstürip geçdirýän Türkmen Alawaylarynyň muştawy hökmünde sana şeýle sowal. Güjüň agdyny açyp seredeninde ýokarky äňi haýsy reňkde bolsa ol ören edenli bolup ýetişýär. Mine Gahrman Arkadamyň şol kitabyny anyk maglumat bar da plan hilek renk diýip 4 tany variant ödürleyen. A. Appak bolsa, B. Kapkara bolsa, C. Çymgydyl bolsa, D. Sapsary bolsa. Şol bara türkmenleriniň burnu hem kapkara bolýandyr. Burnu kapkara bolup şol ağzynyň içine şu ýokarky äňini açaňda şu kempligi bar, şu taýy. Kara renkde bolýar, kapkara bolýar. Näçe tiň bar ödüm? Men şu kapymda 10 tane bar. Kapymda 10 tane. Ödüm hakykatdan Türkmen Alawaylaryny yürüytü olur çünkü yatak bekip var. Jogam dogry. Türkmen Alawayaty kitabyny Gahrman Arkadamy hakykatdan şeýle diýär. Güjüň agdyny açyp seredende ýokarky äň gapgara bolsa, ol ören edeni bolup ýetişýär diýen düşünje bar diýär. Dogry. Birinji tapgyryň ikinji sowaly Kerim Haliyev sen üçin şeýle. Asmamat Ata diýip bir ýadygarlyk bar. Ol häzir Daşow welaýatynyň şäherinde ýerleşýär. Asmamat Ata. Şol Asmamat haýsy sözlerden gelip çykypdyr? A. Asym goşmak Mahmud, B. Aslam goşmak Awat, C. Isim goşmak Awat, D. Aş goşmak Mahmud. Indi bu maglumatym Gahrman Arkadamyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabynyň ikinji jildinde getirilýär. Asmamat Ata ýadygarlarynyň ady nämeden gelip çykýar? Haýsy atlardan gelip çykýar? Asmamyt boljak bolsa, Asım ve Sultan Mahmud şol. Taryhyny bilýärmiň? Taryhyny. Taryhy adymy şonok. Okak görmedim welin ýöne. Asmamyt boljak bolsa, Asım ve Sultan Mahmud. Ya hakykatdan jogagyň dogry. Sultan Mahmudyň döwründe Asym atly biri İslam dinini wagt etmäge gelýär. Sultan Mahmud İslam dinini kabul edýär. Asym şol ýerde ýaşamaga galýar, şol ýerde de ýok bolýar. Sultan Mahmud Asymyň ýadygarlygy üçin ýürüp hükümet dikýär. Şoňa da halk hem Asymyň adyny hem de Sultan Mahmudyň adyny goşup Asmamat Ata diýip birleşdirip getirýär. Asmamat Ata şondan emele gelýär. Birinji tapgyryň üçünji sowaly Örsem Haliyev sen üçin şeýle. 1920-nji ýyllarda iki tane Rus alimi Belyaev bilen Uspensky Türkmenistana dörejülük saparyny gurnaýarlar. Türkmen sahallaryny ýadyp alýarlar, aýdymlaryny sahallaryny Türkmen bagşylar bilen duguşup diýarmyň çarkynjygyna barıp ýürütede 1927-28-nji ýyllarda da kitap çykýar. Türkmen sahaly diýen kitap çykýar. Ýer ýerine belläp geçdim. Edi tomaşaşylar Türkmen döwlet neşriyat gullugy şol kitaby türkmen dilinde neşr etdi. Ýürüte 2 jildlik şo Türkmen sahaly diýen kitap bar. Şol kitapdan hem size maglumat. Çogdur tiresinden bolan Can Mehmet Gajakçy hakatynyň ady Güýçgelli. Can Mehmet Güýçgelli ogly kädi görse deňinden geçip bilmändir. Ödem kädiden gajak ýatapdyr. Kakasy oň ýatan gajaklaryny näme edipdir? 4 variant jogap. A. Satypdyr, B. Ýygnap goýupdyr, C. Öde çalypdyr, D. Döwüpdir. Uspensky Mukamyň sırna, mukamyň sırna da bardyr. Aýlanyp maglumat çöpleýärler. Ýer owa barýarlar da
gıcakçı var, Kädi orada dene, dutarçı var, orada hakasy. bağışı var, orada tüydükçü var, orada alıp şolong eme dörözülü bilen gıdıklanıptırlar, aydımsada gelişleri hakkında gıdıklanıptırlar, hem türkmen aydımsadalarını yazıptırlar, nota geçiriptir. Nota geçiriptir. Muqam Mısır kinoda da var. Ha. Ediliyor Şol nasıl? näme bir pikir edýän, şol kitapda Pikirim var. O maýynça- kitabı men okudyňym, okumadyňym bir sorajagym derse, o kitapdan maglumat getirjek men size aýtmadym. Belki okanam dälsiňiz. 2 jiltlik kitap, gatgow kitap, Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugy, türkmen diline ýaňy ýakynda diýen küçülmünün çapdan çykardy. Kitap dükanlaryna bar, gatgow kitap. Örengow maglumatlar bar. Şu kədine alıp yığına koysaňa o kədiden ýasalan. İzlelet ne? Şo kädeden gıcak ýasap. Gıcak ýasay o Evet, kədiden. Can Mehmet Gıcakçı şu gıcağı hıvıt edip, Gıcak kädi yasap, orta deňinden geçilen ok, öýde gıcak ýatýar. Evet, gıcak. No. Düşündüm. Yatan gıcaklarını güýçgelli ağa, ýagny şo Can Mehmet Hakasy. näme edipdir? Satypdyr, ýygnak goýupdyr, öýde çalypdyr, döwüpdir. Çalan bolaýmasam? Şeýlemi? Mene çalan bolaýmasam? Öýde çalanlar diýip pikir Ya edýär. ol satsaňam juar on näme on alın. Mene çalypdyr diýjek şonu. Kömeklerim bardyr. Kimdir birine jaň edip kömek sorabilýän, alyp barjyn kömegini alabilýän, internet ulgamynda ekran kömek bar. Ýara men Instagram sahypamdaky agdalardan gönýälim açyk sorabilýän ýa-da özüňiziň internet ulgamyndaky, sosial ulgamlardaky dostlaryňyzdan, agdalaryňyzdan sorabilýän. Özüňizden. Menen alajak. Alyp kömek edä. Mana alyp barjyn kömek Sokakda alajak. toğrada ha ollaryň. Güýçgelläge oglunyň gıcakçy bolmagyny islemänler. Ha, onu döwüpdir. Onu döwüpdir. Hakykatdan Can Mehmet Gıcakçı gıcağı hıvıt edip şunça kädi orta ýanyna geçilen ok diye kakada muň sadanna bolmagyny, gıcakçy bolmagyny islemänler. Döwüpdir. O alýada döwgäle Kädi özünem suwa salmayıp ýetişýän eken. O Can Mehmet Gıcakçy bir gün öýünden gaçyp gitjek, umurtdurlar, başga ýer gaçyp gitjek bolup, başga ýeriniň halipalarynyň bir öwrenýän, munam güýçgelläge eşitip ýene suwa salma ýenjipdir. Onu bolýar bir kädeksin dip şu käde howat edýän bolmana kädeksin. Käde ekmäge dogrulyk beripdir. Bolmana da. Ona balyp gıjak ýapap bolmagynypdir da. Ýöne onda da näme akbarla Can Mehmet Gıcakçy şonu ýanky şol alimlara gurrun beripdir. Hakykatan kakal döwüpdir. Birinci tapqırın 3-nji towaly Kerim Haliyew sen üçin şeýle. Matumul Pragynyň bady sawany görsem diýen şygyryny ýokarda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýalar ummany, ol Rumistany görsem diýen setirler bar. Rumistan nire bolýar? Matumul atamy Rumistan diýip niren gözüne tutupdyr. A. Ruminiýa, B. Italiýa, C. Türkiýe, D. Fransiýa. Yani şu Rumistan diýeni häzirki geografiýada alanda häzirki haýsy döwletiň çägini gözüne tutýar. Jogaplaryny. Ruminiýa, Italiýa, Türkiýe, Fransiýa. İtalya'da bolupdylar. İtalya, Türkiýe. Yo, Ruminiýa. Rumilleri İtalya. İtalya bolaymy? Ruminiýa, Italiýa, Türkiýe, Fransiýa. Ya Fransa ya İtalya. Näme üçin Ruminiýa? Rumi. Rim. İtalya. İtalya diýip goraýan. İtalýa diýip görjekmi? İtalýan paýtagynda Rim. Şol diýip pikir edýär. Ama belki sondan gelip çıkan bolar. Rum diýilen soň sondan gelip çıkan bolmagy mümkin. Anyk jogabyň içeri kömegim taýlajak däl. Fransa. Fransa wagt. Yok, Fransa başga zat diýler. İtalya. Fransa näme diýilýär? Hytaýa çynmaçyn diýler. Fransiýada bir hili. Nirede gayretyň owady geldi? Gör oğlu var ha, plan yerde gayretyň owady geldi diýip aýdym mara? Aýdym. Fransa. İtalya diýip alýam. Kömegim aljak däl. Kömek aljak. Şeýlelik bilen mehriban tomoşaçylar gepleşigimizde ilkinji utuluş boldy. Şahyr Kerim Haliyew Matumul atamynyň goşgutynyňky Rumistan diýen ýer Italiýa diýip saýlady. Hakykatdan ne bolsa ol Italiýa däl, häzirki Türkiýany öz içine alýar. Rumistan diýip Türkiýany gözüne tutýar. Ol döwürler Bizansiýa diýen döwlet bolupdyr. Şol ýerde de Osman imperiýasy ýerleşipdir. Soňra bilen Osman imperiýasy ýerleşipdir. Matumul atamynyň döwründe öwliýalar ummany ol Rumistany görsem diýip Rumistan diýip umman bilen klassik edebiýatymyzda häzirki Türkiýe gözüne tutulýar. Ürsem Haliyew sana 4-nji sowal şeýle.
dutarın näçinji perdesine şirwan perde diýilýär. Kemal diýilýär da Şirwan şirwan perde perde galgana diýilýär. 4 variant jogap bar. A 5, B 7, C 9, D 13. 5, 7, 9, 13. Şo näçinji perdesine şirwan perde diýilýär. Umuman dutarda näçe perde var? Ne o 7 Ha? 7 9 Dutarda näçe perde var? 7 perde. 7 perde var. Ele mehriban adamlar, Türkmen dutarında 13 perde var. Bagşymyz Rüstem Halif bolsa ilka 7 perde var diýdi, soňra 10 perde var diýdi. Şirwan perde näçinji perde? Perdeler şeýle 1 2 3 4 şu perdelere diýende. Şirwan perde. Şirwan perde. İň soňky perdelerden bolýardy. İň soňky perdeler bolýardy. 5, 7, 9, 13. Ýokary toňdan aýtdylar aşy. Hem şirwan perde galsana diýilýär. 7-nji perde bolmasa. 7-nji perde. 7-nji perde bolmasa. Ha, 7. Şeyler bilen hem Rüstem Halif şirwan perde 7-nji perde diýdi. Şeyler bilen hem Rüstem Halif sen utulmadyň. Dogry jogap aýtdyň. 7-nji perde şirwan perde, ýöne dutarda 13 perde var. Şol 7-nji perdeden aşak düşmedi ya. Şonun Şu an çalarlarına da o gitarı çalan şey burada ötürüp barar sonra nüşmen aýtdylar şonyalar. Kerim Halif size birinji tapyryň 4-nji sowaly şeýle. Türkmen edebiýatyna ilkinji bolup sanetler çemenini ýazan şahyr kim? 4 variant berýän. A. Kerim Gurbanepetov, B. Gurbanadar Eridiv, C. Berdinadar Hudaýnadarow, D. Atajanow. Türkmen edebiýatyna ilkinji bolup sanetler çemenini ýazan şahyr. Sanet diýip näme düşünýän? Näme bolýar sanet? Poeziýada, şiiriýetde. Sanet. Sanetler çemeni sevgi sanetler. Ele mehriban adamlar şahyr sanetler çemeniniň nämedeni bilen ok. Mana öğrenen var. Şahirliň çyn bolýan bolsa Sanetler çyndy bilip çemeniniň nämedeni bilip git. Sanetler çemeni bölük yazılan Sanetden boğulan bir zat bolmaly çemen ha. Sanet näme sanet? Sanet diýmek näme? Şiiriýetde sanet. Yani Türkmen sözünü bilemem. Türkmen sözü olmasa bilemem. Da sanet Türkmen sözlerini. Yok, poeziýada aýtdylar, poeziýada. Poeziýanyň özü Türkmen sözleri. Şiiriýet. Bolýa, sanetiň nämeden sonra o däller, sonra sanetler çemeni ilkinji bolup ýazan. Kerim ağa, Gurbanadar ağa, Berdinadar ağa ýa-da Ata ağa. Ata Atajanow, Berdinadar Hudaýnadarow, Gurbanadar Eridiv ýa-da Kerim Gurbanepetov. İlkinji bolup Türkmen edebiýatyna ilkinji bolup ýazypdylar. Ata Atajanow söýleýän. Kömegem aljak däl. Hiç ili. Ben kömek alman ýalňyşmagy görýän-de. Kömek alman ýalňyşmagy görýän. Şeýlelik bilen hem şahyr Kerim Halif kömek alman ýene bir edek ýalňyşdy. Ol Türkmen edebiýatyna ilkinji bolup sanetler çemenini ýazan şahyr Ata Atajanow diýdi. Hakykatda orta ol ýalňyşdy. Türkmen edebiýatyna ilkinji bolup sanetler çemenini ýazan şahyr Gurbanadar Eridiv. Sanetiň nämeden aýdyn? Sanet jemi 14 setirden ibarat bolmaly. Käbir ýagdaýlarda başdaky 2 bendi 4 setirden, soňky 2 bendi 3 setirden ibarat bolýar. Emma käbir ýagdaýlarda jemi 3 bend 4 setirden, soňky bendi bolsa 2 setirden bolýar. Jemi 14 setir bolýar. Sanetler çemeni bolanda näme bolýar? Sanetler çemeni bolanda jemi 15 tane sanetden ibarat bolmaly. Birinji sanet gidýär 14 setir bolup, ikinci sanetiň birinji setiri, birinji sanetiň soňky setiri bilen başlamaly. İkinciňem soňy, üçüncü setiriň başy bolmaly. Şeýlelik bilen 14 sanet şolardan emele gelýär. 15-nji sanet bolsa, her bir sanetiň ýokardaky 14 sanetiň başdaky setirleri bolmaly. Şolunu da şol kapiyetinam lok iyilik derliğinem çeperçiliğinem yitirmeliler.
iň kıyyn bolan üçin şoň ýaly. Gurbanylar edilip näme üçin beýik şahyr? Özüniň ujypsyjy ömründe iýiz goýan şahyr. Sebäbi şol öň hiç kime başarmadyk zady edip giden. Ýadyp giden. Edip gorkadan. Birinji tapgyryň soňky sowaly, 5-nji sowaly Ürsem Haliýew seň üçin şeýle. Haýsy kompozitor ker bolupdyr? 4 variant berýän, 4 sany kompozitoriň familiýasyny tutýan, şolaň haýsy ker bolupdyr? A. Mozart, B. Bach, C. Chopin, D. Beethoven. Mozart, Bach, Chopin, Beethoven. Şolaň haýsy biri ker bolupdyr? Jaňa däýsem kam? Jaňa da kime jaňaça? Wagtyň alamak dämi? Bu kursdaşymmy? Hani? Alaýsa ot. Alta bartymdan. Daş neştirer ýalet. Mozart, Bach, Chopin, Beethoven. Şolaryň haýsy ker bolupdyr? Ker bolupdyr. Alo, Osmanlydan. Salam oğlu gerek gowmy ýaşmy? Army gowmy işleň. Şu wagt men zekin mäsleşigi gepleşigi notirin şonda sora öýde çykdyň saňa jaňa deýnidim. Şu kompozitorlaryň haýsy ker bolupdyr? Mozart, Bach, Chopin, Beethoven. Haýsy ker bolupdyr? Mozart, Bach, Chopin, Beethoven, Beethoven. Bolly, köp sağ minnettar. Bolly, sağ ol. Alaşa Beethoven edi. Kim ol? Kursdaşym, topardaşym. Ürsem Haliýew şeýlelik bilen öz kursdaşyna, topardaşyna jaň etdi. Ol bolsa Beethoven dip ýalňyş jogap berdi. Ürsem Haliýew siz 5-nji sowaly bilmegi başardyňyz. Ol hakykatdan Beethoven. Beethoven. Men alamalla. Beethoven näle bolýar? Beethoven gaty ulu talantly dehinli kompozitorlaryň biri. Ol soň ker bolup başlaýar. Soň gulak agyr bolup başlaýar. Ýöne gulak ker bolandan soň has gowy eserler düzýär. Has gowy eserleri düzýär-de, duýup. Şol ker bolandan soň Beethoven'de ondan öňküden has ýa-ni terede goýulanlar şol agyr gelipdir-de. Birinji tapgyryň soňky sowaly Kerim Haliýew seň üçin şeýle. Kur'an'dan tesirlenmeler diyen goşgular toplumunun avtory kim? Rus şahirlerinin birinde Kur'an'dan tesirlenmeler, yani Padrajanya Karanu diyen bir goşgular toplum var. Jemi 9 goşgudan ibaret. Şol goşgular toplumunun avtory kim? A. Pushkin, B. Krylov, C. Lermontov, D. Yesenin. 4 şahirin haýsy? Orslara Kur'an'dan tesirlenýär. Okak görmedin mi? Okak görenlerden. Kur'an'dan tesirlenmeler diyen goşgular toplumunun avtory Pushkin, Krylov, Lermontov, Yesenin. Alparjyn kömegini aljak mı? Anı kömeksiz sen ýa-ni gözüňe oturdun da. Ya, beýtdi. Kömek edeýin. Atamurat Atabaýew türkmen diline terjime etdi. Şol Rus şahyriniň Türkmen diline goşgular kitabyny Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy aýratyn kitap edemden çapdan çykardy. Olam Ruslaryň belli şahyry. Kimdir öýdýän? Pushkin. Elbette Aleksandr Sergeyevich Pushkin'ni Padrajanya Karanu, yani Kur'an'dan tesirlenmeler. Matumulat tamamlanem. Türk bellerde matumulat. Umuman Kur'an'ı okap çıkıptırdı. Şondan tesirlenmeler deyip goşgular toplumda deyipdir. Jemi 9 goşgudan ibaret. Orsa bilemek. Rusça bilmeden Atamurat Atabaýewiň terjimetini Pushkin'in goşgular ýygnasy çapdan çykdy. Kitap dükanlaryna barmaýanyň şu wagt belli boldy. Kitap dükanlaryna barsaň Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň çapdan çykarýan ajaýyp kitaplar bar. Şonu Pushkin'den mektepde Rus edebiýatynda bar. Kalem jigime tekst terjime etdirip. Aýdyp berdiň almaňa. Tamam, boşlaýsa. Rus dilini bilemek diýdim de. Bolýa janyňa sag boldun. Onu näme şeýlelik bilenem? Kerim Haliýew ýa-da bar ýa, Ürsem Haliýew hem öňde bar ýa. Mehriban tomoşaçylar, şeýlelik bilenem birinji tapgyrymyz tamam bolýa. Biz birazjyk ara kesmäň çipslerinden ýersde, ikinji tapgyrymyza başlarys.
sakan şeydayı bollum indi. Sanıp ben sakan şeydayı bollum indi. Sakan içine Firvihan giryana bollum indi. Ne fikir galdi ne de hoş divana bollum indi. Ayrı bilin gammasi irvana bollum indi. Doktor bine koşuldum, veyrana döndüm indi, veyrana döndüm indi. Doktor benim deyin, sakanını kıyıtımdır. Perişan halim görüp, ağlanıma dağlandı. Gam çekmedi ademi, yemin bildi adamdır. Bilbil teliler bölüp, bay koşmadı kendimdir. Yıkılıp bugün şehrim veyrana döndüm indi, veyrana döndüm indi. Toprağın sıkılsan, ülkem karşı gelir. Devrimin karayının günde bir kirpis kalır. Gördüm ki vakı vurdu, günde kerven çekilir. Menin kimşim kara baktım, şol kervene de kalır. Parmağın alım yaralar, romanı bullum indi, romanı bullum indi. Adamlar yüz vurur bakı başı, himmağının fecniyeni bilatı sarfı kesi. Getir hanemi bağlar, basıydın bir veşe. Geçti gitti yaşlığın, yaş etti 63'e. Doktor bine koşulup, veyrana döndüm indi, veyrana döndüm indi. Bravo. Mehman tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimiziň 10-njy sanly tomoşa diýäňiz. 10-njy sanymyzyň 2-nji tapyny başlaýas. Mehmanlarymyz Rüstem Halief bilen Kerim Halief. Rüstem sen öňde barýan, şoň üçin hem 2-nji tapynyň birinji tawaly taňa şeýle. Tentek kinofilminiň kompozitory kim? Ahlamon. Ha, 2-nji tapyrda hiç ýeli Kömek ýok. Ahlamon. Kömeklerle variantlar ýok. Aman, Tentek kinofilminiň kompozitory kim? Kompozitory? Ha. Ne filmlerin hem Olarda ýokmy? O yok, variantlar yok. Kitaplar biraz kıyınrak variant yok. Be, ahlamon. Kinoň özüne gowy görýän welin. Fahm kim ýazy kalan. Be. Nur Halmamet ýa fallar däl ol. Ýem bir kili Ors atlaryna ýarak gitdi bir kili. Yok, Türkmen adam. Türkmen adam, ha. Türkmen oğlan. Be. Kim var? Variant. Olamasa bilerdim onu. Şoň ýaly edýänimiz 20-nji mart. 20-nji martda şol kompozitoryň Doglan döredijiliğine bağışlanıp
özünün gatnaşmagyna ýürüte duşşugam geçirildi. Uşgum geçirildi. Nur Halmamet'in kanı. Özünün gatnaşmagyna Ha, özünün gatnaşmagyna onu Recep mi ka? Şol bolaýmasa? Şeyden Şol Recep kompozitor. Beh. Barlay utulaýa inlay. bilen ok. Recep mi ka? Şeylek bilen hem ikinci tapyryň birinji towalyny Rüstem Halif bilmek başarmady. Tentek kina filminiň kompozitori Berdimurat Berdiýew. Berdimurat Berdiýew. Tanıyan Berdimurat Berdiýew. Näme adyny eşitden? Özüm dogry. Yüzüne mi ok? Yok. Dogry maýdy. Altın Kamerton bäsleşiginiň Grand Prix bayrağının iyisi. Ana köne guduraydı. Berdimurat diýe. Ha, Berdimurat Berdiýew. Zalatoy Kamerton. Ha, Haýy. Berdimurat Berdiýew. Ol gün ýany ýürüte aýdym alalygan gitdik. Şeylem ýanyna gidem boldy. 20 martda şoňuň ýürüte dürejek duşşugam boldy. Boldy. İkinci tapyryň birinji towaly Kerim Halif teňçin şeýle. Magtumly Pragynyň enelere bagşlap ýadan goşgutynyň ady näme? Näme? Enelere bagşlap ýadan goşgutyn. Ol unjuk özüm paýlaşdym. Bilmeýärler bilsin diýip inneme özüm bilem o. Kaýda sen? Anyk bilen birden ýadyma düşdi. Söylem. Magtumly Pragyň eje hakyna goşguty Kaýda sen? Ha, Mekke Medine kaýda sen? Mekke Medine deňe ýa-da bir ene deňelip biler oňa. Mehriban tomoşaçylar Sondan şeýle çaklanylýar umuman. Şahir Kerim Halif ikinci tapyryň birinji towalyny bilmek başarmady. Magtumly Pragyň eje hakyna goşguty ýok. Baram orta biziň günlerimizde gelip ýetmänler. Bu hakkında ören köp soğallar verilýär. Maňa da soğal berýärler. Men aýdýan 11-nji sanymyzda netip bolsa şol soğaly goýar, şonu da anyk göz ýetirersiňiz diýip. Magtumly şynas alimleriň pikirine görä, magtumly tamamyz ene hakkında, eje hakkında goşuk ýazmanlar. Ol öz mehriban qaqatyny adada, Döwlet Mehmet adada bagşlap goşuk ýazypdyr. Adadym kany ýa-da bolmasa atamyň hoşuna meýdaş goşgular. Emma gönnün göni ejetine ýa-da umuman enelere bagşlap ýadan goşguty ýok. Muň sebäbinem magtumly şynas alimler belli bir jogap hökmüni aýdyp bilen oklar. Belki şol döwrüň öz qada kanunlary bardyr. Belki de magtumly atamyň şol hakynda, ene hakynda goşuk ýazmadygynyň bir özüne ýeteti diňe öz bilýän sebäbi bardyr. Ol diňe magtumly atamyzda däl, şol döwrüň klassik şahirleriniň hiç gaýtynda da eje hakynda goşgu ýok. Ýöne beýle diýilligi en ata hormat goýmak hakyndaky ýa başga hakyndaky ünlük häsiýetli goşgular ýok diýmek däl. Goşgularyň içinde gatkan ýerde agdalyp geçilýär. Ýekeje misal, düýşüne degmet goşgutyny magtumly atamyz aýdýar. Anjytsa ogul ene atasyn toba kılmay hak geçirmez hatasyn diýip en atan göwünne degmegiň ören uly günäkarçylykdyny belläp geçýär. Sebäbi emma bilýänsiňiz magtumly atamyzyň goşgulary ýa-da Kur'anyň aýatlerinden ýa-da hadislerden ýa-da türkmeniň ata baba gelýän edep terbiýetinden awarat. Şoň üçin magtumly atamyzyň eje hakynda gönnün goşguty ýok. Goşgularyň içinde en ata hormat goýmak hakynda fetirler bar. 1948-nji ýylda Gylyç Müllüýew diýen biri men magtumly atamyzyň goşgularyny ýatdan bilýän diýip gelip jemi 216 tane goşguny ödünden ýazyp, öde ýadan goşgularyny ýazyp, munun planjy ýyla plan atam magtumly atamyzyň okan medresetinde şoň ýaşan hüjretinde kerpiçin aňartyna gol ýazmadan tapypdyr diýip, o gol ýazmanam görkezip bilmeýänler, o ýetipdir diýip, şey diýip komissiýa getirýär, şeýlelik bilen o komissiyada barlaman onu kabul edýär, şeýlelik bilen garşy gidýär. Şol goşgularyň birim gaýda etdiň goşgy. Şoň üçin ol goşgy magtumly atamyzyň däl, gynartakda magtumly atamyzyň eje hakynda goşgy ýok. Jedelli mesele däl, anyk mesele bol. İkinci tapyryň ikinji sowaly Rüstem Halif teň üçin şeýle. Dünýäde iň kiçi döwlet haýsy döwlet? Tutýan meýdany boýunça iň kiçi döwlet. Kiçik geze döwlet. Bir şäher ýaljak. Geografiýada geçýär. Bir şäher ýaljak. Vatikan. Vatikan. Hawa. Anyk soňa şomen. Kiçik geze döwlet, şo geografiýada şo döwletde iň kiçijek ýöne döwlet diýip hasaba alynan. Vatikan.
Tutyan meydanı boyunca hakikaten hem dünyada en küçük devlet Vatikan hadaplanıyor. Rüstem Haliyev siz bilmeye başladınız. Sol gerek. Şu geografiyada geçer. İkinci tapqırın ikinci sualı Kerim Haliyev siz üçün şeyle. Qış faslında ayılar adatça näme işleýärler? Cevap verdim. Qış faslında adatça ayılar näme işleýärler? Hayır. Demirgazyk polis qaylar mı ya da Tapaqyda. adat ýatýarlar uklaýar. Uklaýarlarmy? Qış uykusuna gitti. Ol uklaýarlar. Ol beýle aňsat bolsa siz maňa onu berip. Yok, agsat. Başgarak variantyny özlemeli. Bola uklaýarlar diýerler. Sonuna da habar ver. Keçilikden şey başda hayvanlar ýatýar diýip pikir edip gelýär, goýsa pikirim galtyn uklaýarlar. Hayvanlar yetdi? Yok, ay. Aylar, Kerim Haliyev erteklerde okanın kömek etti. Hakikaten hem kışını adatça aylar yatýarlar. İkinci tapqırın üçüncü sualy siz üçün Rüstem Haliyev şeyle Sakarçaga etrafından, Keseyap ovatından Edil Annagalijev yollapdyr. Bu sual şeyle. Toğuşonun çağatyna näme diýilýär? Çevşek. Çevşek. Ova. Bilmeye başardım gerekenler Doğru toğuşonun mu? çağatyna çevşek. İkinci tapqırın üçüncü sualyny ünseptinle Liwap welaýatynyň Nigara Galijeva yollapdyr. Çingiz Hanyň hakyky ady näme? Çingiz Hanyň hakyky ady. Temuçin. Temuçin mi? Temirlen diyecek olur. Temuçin. Cevap doğru. İkinci tapqırın dördüncü sualy şeyle iýleşme Babagelli Mehmet yollapdyr. Dünyada en kiçik kuş haýsy kuş? Dünyada en kiçik kuş haýsy kuş? Dünya boýunça. Dünya boýunça. Ne umuman iýleşmede video sorak ugradyň diýen bolyn, käbir utonýam çekinýär videoda görünmäge şeýle ugradaýyn diýerler. Şu gedek kabul edýär, indi gedek video sowal bolmasa kabul etjekler. Babagelli Mehmet yollapdyr. Dünyada en kiçik kuş. Jaňam etip bilemem, ol gün aýdyp oturdy. Şo papugay saklayan dostum varlar. Şu kiçik gece kuşlar var şu. Bundan hem küçük kuşam diýdim bari. Şol kahartda maşýar şol. Kakartdan başlaýar. Kalibra. Kerim Haliyev. Alalaşýanmy? Hawa kalibri. Ana aýdym ok. Bilýän Ya men aýdyp bermem onu. Aýdy bermeli, kömek aýdy bermeli, birek bire. Temuçin diýip aýtdy. Dep bolaydy. İkinci tapqırın dördüncü sualyny bilmeye başardyň. Rüstem Haliyev hakikaten kalibra kuşy. En küçük kuş. Kerim Haliyev dördüncü sual şeyle. Suala geçmek ýatladyň. 4 gül etrafından Özbekistan Respublikasynyň 4 gül etrafından Gowunç Ýusupow sual ýollapdyr. Bir batmanda näçe kilogram bar diýip ol batman var. Her ýeriniň öz batmany bar. Şoň üçin bu suwalyň anyk jogaby ýok. Şoň üçin Gowunçdan suwalyny kabul edip bilemok. Ýöne gepleşige işen gydyklanýanyň üçin gatnaşýanyň üçin köp sag bolsun aýdýas. 4 gülläk ähli türkmen illeşmede de köp dogaý salam bolsun. Bu ýerde ýa-ni Babagelli Mehmedow illeşmeden suwaly bar ýene de dünýädäki iň uly çökötlük haýsy çökötlük? Bilemem. Bilýän? Mahar. Margiana. Margiana. Mariana. Mariana diýip transportny aýdyp Mariana çökötlüğü. O deňiziň. Mariana çökötlüğü Haýtakyanda. Ýuwaşak çökötlüğü hadaplanýar. 5-nji sual bolsa türkmen diliniň dürüst ýazyw kadalaryna laýyklykda siziň dürüst ýazyw okuýuplaryňyzy barlap görelim. Her haýtyňyzda aýratynykda bir söldem berýän, şol söldemiň dürüst ýazylşy. Rüstem Haliyev. Yazmaly, ha? Journalynda şey ýazyp. Owadan toy boldy. Owadan toy boldy. Owadan toy boldy. Boldy. Dürüst ýazyw kadalaryny seljerýas. Owadan toy boldy diýip ýazmaly. Rüstem Haliyev
Instagram sahipatyna owudan toy boldy diýip goýýan. Oo. Her gelen harp ýalňyşlaryny görüp menem ha şu gepleşige geläýdi. Owudan üstünden güläýdik diýen. Owadan toy boldy. Owudan toy boldy. Owada toy bolýar şäherden owada. Düşündüm. Owadan. Ay toyun arasyna çalçak gazak bol. Ay nämesin şonu. Owadan toy boldy. Owudan toy boldy. Toy. Bol. Day. Hani? Beş koyarsın Türkmen dilde mol. Hani? Üstüm halife owadan toy boldy diýip ýazdyk. Olam owadan toy boldy diýip ýazdy. Şeýlelik bilen türkmen dili boýunça beşik alandan subut etdi. Instagram sayfam gördüm. Boldy diýen. Ekranla bilen. Men şon bildim. Ay bir toyda da gitdiýärse köçe diline. Köçe diline gitmedi o. Birlikde de ders. Men ýerde Instagram sayfam görüp şunu stowal bereýin diýip goýdum. Aslında özüm şoňa harp ýalňyş ýazýarlar ha. Ha. Özüm dogry aýdym birinji tanqid şoň. Söyleme. Yani ýalňyşyň diýer. Kerim Halif şahir bolup ama dürtler ölmeden. Me kerim. Bana gülörler ödi. Men gülmörün. Men hiç eda şoňa işdilen nokta tomaşaşylar gülör. Ýa-da hatta enetiniň gadyrynda bilmedi. Kimdir bir hakyny görürüm diýenlerde. Hatta enetiniň gadyryny da bilmedi. Hatta enetiniň dädiňe. Yok. Hatta täze ne da bolmasa. Bol Hatta enetiniň gadyryny da bilmedi. Gadyryny sözünde bulaşma. Hatta enetiniň gadyryny da bilmedi. Ha, ene garaşym ýaly. Şahir Kerim Halif. Şahirliň çyn bolýan bolsa, türkmen diliniň dürüst ýa-da kadalarını öwrenip gel. Hatta diýen sözüň arasyna näme üçin? Keseçilik koydum. Otur goýmaly? Ýok. Näme keseçilik koydum tabilendeň arasyna? Onuq bölek o. Onuq bölek bar. Haçan goýlaýar bilýärmi? Ine gadyrynda diýip goýupsyň ha. Ol dogry. Gadyryny Hem diýip goşup bolýan bolsa, dan aýryp hem diýip goşup bolýan bolsa, onu goýlaýar. Ana hatta diýilende de aýratyn estilip dur da. Hatta bolsa diýip. O kadadan çykma görnüşinde anyk goýulýar şu ýerde. Şu ýerde anyk goýulan nokta şu hakykatda goýulan nokta. Ola siziň diýen. Hem bolmasa hatta diýilmeýär. Hatta diýil aýdy. Hatta diýilip aýdylýar. Hatta diýilse de. Hatta ikinji ýalňyşlygyň amaýdaýynmy? Gadyryny hatta diýem otur goýmaly. hatta diýip otur goýmaly? Oturlar yok man. Ýalňyşlyk göne bärde goýmandyr, ýalňyş goýberjek. Ana dogry. O taýda o zatlaryň Giýişde içinden ýalňyş ýalňyş. näçe goýjak ony? Hatta giýişdemi? Gadyryny diýen sözde däwlen raň arasyna qyyn näme etdiň? Gadyr İyiydim bu hakkı diye ya. gadyrda düşýär. Kadırda düşüyor mu? Ne için düşüyor? Sebäbi soňunda çekimli bilen maşynaň goşuldyr. Zalan arasa şatetlerini gutarıpdyr ha, kadırda ödem ha. Şonu bilen okmu? Zabilen da öňündäki, zabilen da bolsa harplaryna düşmeýänlerini bilen okmu? Kadir diýene da gelýär, da bilen da gelse. Olsaňyz kandy gün olaýmy? O kapytaran okmu? Eýin düşürip ýazmamyň sebäbi goşguda bogun san üçin kadadan çykma görnüşde ruhsat berilýärdi. Goşguda ruhsat berilýär. Enäniň näme boldy? Enäniň gabry ana. Ýa-da düşmeli ýerine düşünmänem goýulýar. Ikinji tapyryň 5-nji sowalyna Kerim Şahir siz ýalňyşdyňyz. Şahir inni ýalňyşmajak bolan. Dürüst ýa-da kadalarna laýykda bir degişme de bar. Kakadan soraýar diýär oglym. Kaka kellesaň diýip ýazanda ikile bamy ýa birle bamy? Kellesaňmy ýa kelesaňmy diýdi. Oğlum samsyk diýdi ýa-da aýtana diýdi. Çok ýa bilmeýär. Başga sözden çaldaýyn.
Bir de olsa ara kesme diyaz, hem de chips yiyaz, çay içiyaz, sonra olsa 3. takpırımıza geçeriz. Yine yarın ya da katın okudum, katın oka koşalı oturdum. Ayta ayta önümde sordum, ömür kıysa, sevgi kıysa gider bizim saylanıp. Şunu lele, şunu yarım, şunu lilim yadla beni bilin, gözüme yaş alma leylim ne bilin. Bu ıkbalım sana bağlı, senin için çalım sadi. Siz oturma fikir eyle oylama. Şunu lele yadla beni bilin, gözüme yaş alma leylim ne bilin. Okmalım sana bağlı, senin için çalım sadi. Siz oturma fikir eyle oylama. Mukamlarının biri olsun ayrılıp, men kim giderim bir gün sizden saylanıp. Yandan beni alırlıktan oynanıp, ömür kıysa, sevgi kıysa gider bizden saylanıp. Şunu lelem, şunu yarım, şunu lilim yadlı beni bilin, gözüme yaş alma leylim ne bilin. Kara yerler alsa beni, cennet şayet alsa beni. Siz oturma fikir eyle oylama. Şunu lelem yadla beni bilin, gözüme yaş alma leylim ne bilin. Okbalım sana bağlı, senin için çalım sadi. Siz oturma fikir eyle oylama. Yarım ya da katım okudum, katım oka koşalı oturdum. Ayta ayta önümde sordum, ömür kıysa, sevgi kıysa gider bizden saylana. Şunu lelem, şunu yarım, şunu lilim yadlı beni bilin, gözüme
yaş alma leylide bilin. Bu okbalım tama bağlı, senin üçün çalım tadı. Siz oturma, fikir eyle oylana. Şunlarım, şunlarım. Mergana Türkmenin yıldızları var. Benim yıldızlarını zekin bähleşigine so yıldızlarımızı hiç hem sönmeyecek yıldızlar olup Türkmenin anında, kalbinde, yüreğinde yaşak geçen, iz koyan, yol koyan yıldızlarımız var. Soları bir hatar yatlak geçen. Olar dolanmaz atlar ostu var. Bundan 3-4 yılını tuttum. Son okap veren mümkün oldu. Ägirtleri okap, dinlep, ulalyaz. Ustadın sıylarlan kalbi elenmez. Emma ağır vatsak bırçını bilyaz. Näçe itlesek de olar dolanmaz. Gaňalyň oýuny meşhur eyleyip, bir ömür Türkmeniň ahlagyny söýüp, soňsuz hazynany ýadygar goýup, giden Kerim ağa durar dolanmaz. Aýgytly ädimi goýdy hayran, karkarany kalba saldy seyran. Hyýaly sygdyryp mawy ekrany, alty garly arşda garar dolanmaz. Halk sumagasyny älim içre ýaýradan, kalp sazlaryny gurallarda saýradan, keçpelerini sadı gelýär gaýradan, çal sazanda nury görer dolanmaz. Sunugatın çür depesinde adı var, toylarımızı onun yolu cadılar. İmkan şagird koyup bize yadigar, kalplarda atavay yörer dolanmaz. Söz gücüne kän yılgardı bu halkı, ustalardan saplaptır bir mahalkı. Häzirem bir yerde dörese gülkü, nur işe koşulup güler dolanmaz. Daş bilen dünýäni boyun egdiren, bary ýogy 27 ýyl gören, Altımurat adın beýgeldip ýören pelvan şany dağı yumurar dolanmaz. Bu dünýä alýansa 1000 ýyldan paýyn, meger ady ýörer nur kasoýun. Toylarda ýatladyp mylaýym roýun, aýdymlary guçak gerer dolanmaz. Çözleyip Türkmeniň kömül ýumagyn, ömürlük doldurup halkın damagyn. Duzagyna duçar bolup ýamanyň giden ägir gurban nazar dolanmaz. Türkmen senin sönmez yıldızların kän, solar bilen baqy nurudur asman. Galaryn keşpler halkyma ykbal, ol ykbal diýirkä kalplar elenmez. Emma islesek de olar dolanmaz. Mehman tomaşaçylar, biz gepleşigimiziň 3-nji tapgyryna başlaýas. 3-nji tapgyrda ata babadan gelýän nakyllar, atalar sözleri, şunun ýaly arasynda ingliz sözleri bilen ýa-da suratlar bilen baglanşykly ýürüte taýýarlanan nakyllar bar, atalar sözleri bar. Şu atalar sözleri, ýani şu suratlary, sözleri goşup haýsy atalar sözü emele gelýär. Şonu bilmeli. Her haýsyňyzda gaýratynykda jemi 5 tane nakyl atalar sözü bar. Şonu bilmeli. Ýene ýere gelene ýatlasam, bu atalar sözlerini nakyllaryny nereden alýan? Menim asmandan alamok. Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugy Paýhat Çeşmesi diýip bir kitap çykardy. Biziň halkymyzda ata babadan beri ulanyp gelýän nakyllary, atalar sözlerini bir kitaba jemledi. Şol Paýhat Çeşmesi adly kitapdan. Rüstem Haliýew haýsy nakyl, haýsy atalar sözü? Gep süýüji, saman çoýok güýji. Şeýlemi? Şonu da ýa-ma Saman ýok. o ingliz sözlerini düşünýärmi? Bäh, o da Elde birinji surat näme? Birinji suratda näme? ýaşuly. Ýaşuly. Ýaşuly näme gödüň gelýär? Agtygynyň näme bolýar? Çoğuluk. Agtygynyň nämesi? Şu ýaşuly adam. Agtygynyň atasy. Atasy. Ata. İkinji surat näme bar? İkinji suratda. Watan habarlar gepleşigi. Watan sözü bar. Watan. Ata watan. Ata watan. Ata watan onuň. Üçüncü suratda adam tanıyanmı? Näme bolýar? Kompozitor. Adı näme?
Doğru maýdan yalan sözlemeýin. Bilýän Bilemok, yalan sözlemeýin. Mene mehman adamlar meşhur kompozitor Aman Ağacıkov Aman Ağacıkov. Rüstem Haliyev tanamady. Yo men atlaryny, zatlaryny bilýän. Doğru mu yalan sözlemeýin? Oo. Tanram, suratda tanam. Aydımlarını bilýänmi? Aman Ağacıkov'un aýdym bar. Toýlarda ýan Ata aýdylýar. watan. Ha? Aile gece. Ağlayadım, aydım sadım be. Aman Ağacıkov'un kuşu. Aman Ağacıkov. Şimdi Aman Ağa'nın adını alýan. Ata watan. Aman. Aman. If demek näme? Ay. If näme bolýar İngilizce? İngilizce be. If. Bilen ok. Ata watan aman. Berde. Color, näme? renk. Oh, Face. renk. Face, color, face. Face näme? Face. Color, renk bolýar. Face. Face. Gül gibi Roy. roy. Yüz roy. Owa. Renk roy. Surat näme? Saman. Saman. Yok. Bolmady. Bolmad. Ha. Endi oşyan. Ata watan aman. Aman. Bir zat. Owa. Ondan renk roy saman bolmady. Ha, şo ifi bilmeliler meni. Ata watan aman bolsunmu kam? Aman bolsa. Aha. Ata watan aman bolsa renki roy. Renk royun Saman olmaz. Saman bolmaz. Ha, renk roy saman. Ata watan aman renk bolsa. royun Renk roy. renkin royun. Renkin royun saman bolmaz. Ak saman ýal ýüzüň diýilýär. Ja, indi göre man bilýärmi? Watanın aman bolsa. Watan amama isatda gorkbar. Sen misadın neme ýa saman bolmaz. Saman bolmaz. Sen sen aman bolsun diýen maňda. Ata watan Aman bolsa renkin royun saman bolmaz. Kerim Mayt. Alif. Bir nakıl side düşýär. Ýokarky surat näme? Birinji surat. Pul Näme diýär? berip dur. Berip dur. Pul berip dur. İkinci surat. Asma. Gök, Asman, bulut. asman. Gök, asman. Üçüncü surat. yol, Yol. öndürmek. Ha? Pullu Yo, üçüncü öndürmek. surat. Yo, şu näme şu? Meyt. Meyit näme? Öndürmek. Öldürmek, yasamak. Ha. Inni. Pul berip dur. Pul vermek. Nämeden näme diýip nakyllar? Asmandan yol öndürmek. Yo, ne öldürmek del berde. Öndürmek. Ha, pul veren asmandan yol öndürür. Indi näme diýip bar şoňa nakıl bar ha? Bak. Pul veren. Pul vermege näme diýilýär? Para verme. Yo. Yo. Bermek. Bermek. Bergi. Ha, bergisini veren asmandan yol öndürür. Öndürür yasar. Asman bergisini veren asman. Berim, Berim asmandan yol yasar. berim asmandan diýilen nokta näme diýilýär? Gökten yol yasar. Berim Berim gökden gökden yol yasar. gökden yol yasar. Berim gökden yol yasar diýmek şu nakıl. Indi şu nakylyň ören köp ýagdaýlarda ýalňyş düşünýänliginiň şaýady bolýar. Käwagt Berim bermek yok. manysynda Sadaka düşünýärler. vermek manysynda bolýar. Aslında düýp manysy bolsa ata-babalarymyz bu nakıl näme üçin öğretipdirler? Bu sadaka bermek manysynda, ýagşy iş etmek manysynda. Bu käbir ýerlerde ýöne bir güler ýüz bermegem sadaka da, güler ýüz bermegem sadaka. Sadaka vermek manysynda gökden ýol ýatar diýmek. Berim gökden ýol ýasar. Ahiretine Owa. ýagşy iş, ýagşy Berseň amal eliň diýmek. bilen gider Owa, oğlum, şuny, seniň bilen. Beýlek manyda däl, para peşkeş bermek manysynda däl, sadaka vermek gökden ýol ýatar diýen manyda düşünmeli. İkinci nakıl. Aha. Rüstem Haliyev. Samolyotyň nämetini ünsürmeli? Hatyna. Hatyna. Näme diýip ýazylgy? Il. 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 Owa. Il. Il owa. Il. Birinji suratyna il. Il owa. İkinci surat Dil. Ya diş. Dilini örkezene ok. Doğdum. Dine diyeceğim der doğdum. Umman şu näme Ağız. diýilýär? Ağız. Il. Il ağzı. Näme diýär? Üçüncü suratda näme etipdirler? Parta. Näme diýerler? Ýygyp bermek. Ýygmak. Ay. Indi üstüne çyrpdyrlar. Il ağzı ýygmaz. Ha, indi ýygyp bolmaz. Il ağzyny ýygyp bolmaz. Ha, iliň ağzyny ýumduryp Il bolmaz. ağzyny ýygyp bolmaz.
Aşağıda. Çelekten Çelek. Çelek. Ağzın Ağzı. bokur ölleme. Teret bokurda. Çelek ağzı Bokurda ne emettir? kısıptır. Ha. Bo- Çelek ağzı boğulmaz. O neme o hakikat. İyil ağzı yığılmaz. İyil ağzını yığıp olmaz. Olmaz. Çelek ağzını Boğup boğup olmaz. olmaz. Ya. Kemal diye de internet uygulamalarında. O tankiyetçiler var. Tankiyetçiler var. O hakiki yerlikli tankiyetçiler hem değil. Eyle böyle. Yok, ben senin Şoň üçin başarım. o İyil Düşük ağzını var. yığıp olmaz. Çelek ağzını boğup diye. Sen neçe şol erwet tesvir edenleri qara sanawyda. Ondan käbir zat bar halipe bir jesedin böyleyin. Şun aýdyp geçäýler. Şu wagt islenlik bir şu wagt alyp barjy şahir bagşy şu wagt. Başga bagşyň mara dinleýijisi bolsa ya başga bagşyň şu wagt şahirin okujysy bolsa eýem beýle kaýdymçylary garalamaly kılýarlar. Şonu etmeliler. Kim Men bunu özüm diýse bar. haýsy bagşy bolsun. Şonu ýamanlasalar men her gülüň öz iýsi bar diýip. Hakikat. Şonu erkek bolup boyun almak. Hakikat, doğru. Erkek bolup boyun almak. O mesela futbol topor derler Kemal futbol Messi mi Ronaldo mu diýler ýalyk derler. Ol futbol toporunyň muştokları bu futbol toporunyň muştoklarını zan köýlen halan oklary. O şonu etmeliler. Hanan bi Altıgarly. Erkek doğan. erkek Braze. doğan O. Braze erkek doğan. Braze doğan. Neme birinci surat kim? Altı doğan. 6 doğan. El Cemma. biri. El. 6 doğan birigip O yaşul näme diýdi kale? Ata. ata. Ona bir näme diýdi? 6 doğan birikse 7. Yok, o näme Allah? Yok. Bolmaz. Bolmaz. Ata olmaz. 6 doğan birigip ata ata yerini olmaz. tutup 7. Aha. Ata yerini Onun aşağıda 7 olup ata yerini tutulmadı. yok. 7 näme? 7. 7. Onun surat näme? Gelin. Ha, boldy. 6 doğan birigip 6 ağa diýär onu. 6 ağa birigip ata olmaz. 7 ayal birigip ene. 7 gelen birigip ene olmaz. Ha, 7 ýeňe biri ene olmaz. 7 ýeňe biri ene olmaz. Ýuwaş gelin kina. Yoş Ha, film. no. Kino film. Hanan aha, Rüstem Halif näme? bu? Secde. Secde dip dur. Umman namaz. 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 O, Work okumak. Work okumak. Work okumak. Rüstem Halif work okumak diye read näme onu? Ha, right okumak. Work iş. I am reading. İşlemek. İş. İşlemek. I am reading. Hani namaz iş. Ösüp duran bağ. Bak näme diye? Ösye. Ösümlük. Ösye. Bitye. Bittiye, bitmek. Ondan iş aşağıdaki. İş yine namaz. Ol näme insan kösöz? Disciple. Näme? Ha? Disappear diyen. Boljaysana Disappear. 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 O sözü bilem o. Böyle o söz bilen ok. Indi yokark sözlerini koşay. Namaz iş bitirir. Okumak. İş Okumak değil. Ha, iş namazı bitirir. bitirilmez. Ha, iş namazı bitirmez. Bitirmez değil. Bitirer bilen nemerak yani kapıya gelmeli. İş namazı getirir, namaza getirir. Yok, zira namaz işe getirir. Ya namaz işi bitirir. Namaz iş bitirir, doğru. Namaz İş- iş bitirir. İş namazı bitirir. Yitirir. Yitirir. İş namazı Yitirir. bitirir. Namaz iş Disappear. bitirir. İş namazı- İş namazı yitirir. Yitirir. İş namazı. Disappear. Kitaptan alınan Belli nakiller böyle. devam ediyor. Yitirir. Ha o. Şimdi İşi düşse it dostur. it näme dostmuş ol. Näme dip doğru. İşi- İşi düşse ittiyal varar. Eva. İşin düştü. İttiyal varar. İşin düştü. Kime değer vararsın? İte de yalvararsın. Ha, İşin düşse işin ite de düşse de yalvarırsın. ite de İşe yalvararsın. yalvararsın. İte de İte yalvararsın. yalvararsın. İşi düşse ite mi yalvarar? Yok. Woman, ayal. Ayal. Aha, ayal. Rest ne makane? Näme? Lest. Last. Last diyen sözü last diye okuyar. Last. Hani last. Ayal, last. Tilki. Surat tilki. Ağlaya. Ağlamak. Ayal, Yengilse Yok. onun tilki. tilki al. Ya tilkin nämesi? Mikrligi. Ama kakaptan gelen Hilegarligi. hilesi. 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 Ayal hilesi
tilkini ağırlar. Ayalın bir zat hilesi Tilkiyin ağlamak. Ayalın hilesi tilkini ağırlar. Yok, tilki değil. Tilkin hileliğini alayanız. Şu hile demek tilki. Hile. Ayalın plan zat hilesi ağlamak. Ayalın näme hilesi ağlamak? Last näme söz? Last. Ayal. Esasi. Yo. Main esası. Last. Be. Näme diýip kana? Ayalın Her zatın başı bolýa, hemem soňu bolýa. Ayalın son hilesi ağlamak. ana. Ayalın soňky hilesi ağlar. Iň soňkyny ağlamak düşün. Halide eýtdi Ey, meniniz de. O adamsynyň neresini oynadyp bolanok. O adamsyň boyun bolanok, iň soňky näme? Ağlar neresini oynayar? Ya ağlaya. Ey bolle deyini diýär. Geleceğim oraya. Ay görsünler şu gaýsan Son hilesini görkezem gowatdyr. bana. Soňky hilesini menen görkezem. Bolýa, ne? Kerim. Näme? Barınç söz oku barınç söz. Wife have. Öydükör. Hayır mı? Have. Wife have. Öydükör. Öydükör, aha manada. Wife have. Öydükör. Näme Näme öydükör? Wife Gep have yalan näme? gep öydükör. Doğru gep. Yalan. Wife näme? Wife. Wife'ım näme dedim bilmem. Wi-Fi. So wife will them out Ya çıkan. my dedim my dedim. Näme öydükör? Wife. Näme Sende öydükör? yok, üstümde var. Mende var. Näme wife? Sende yok. Öýlenmek Üstümde var, tutan. mende var. Yaman ayal öydükör. Yağışı ayal öydükör. Yağışı ayal. Ha. Yok wife. Yağışı ayal Yok öydükör. yağışı yamanı yok, on wife ayal. Ayal. Have näme? Have. Have. İkisem ayal onu. Ya son başka aydılsın aydıp berayın. Böyle, Yağışı ayal öydükör. Yaman ayal öydükör. On alam var ya o tayda have durda have näme? Ayalın yağışı. İkisem şu have da wife Bilen. have, wife have. Wife ayal doğru. Ayal vardır öydükör. Bar, o bar, have demek bar. Ayal vardır öydükör. Öydükör. Ayal vardır öydükör. Ay bereket ya. Son için intek sallak bolon için. Sen afayı bir adam bol. Öydük yanmazak bolon. Nesip olun. Milky. Milki. Sütle sagır. Sütle sagır. Bağlar görmez. Bağlar. Bağlar görmez. Aydı vermeli mi? Sütle Görmez. olsan Gönü o- bildim o- onu. ha. Sütle sakın bağlar. Sütle sagır bağlar görmez. Şimdi Bulut olmasa yağış yağmaz. Kamanda olmasa, Kamanda topar. topar olmasa, ağzıyılık olmasa mı kaya? Bulut olmasa yağış yağmaz. Kaman. Topar da şu. Bulut olmasa yağış yağmaz. olmasa yok bulut. Bulutsuz yağış yağmaz. Bulutsuz. Bulut yağmaz. Yağın yağar. Cemlik tozmaz. Bulut yağmaz, yağın yağar. Kamandı bilmeliler, kaman. Kaman buyruk mu? Buyruk. Yağar. Buyruk yağar. Yağış Bulut yağmaz, buyruk buyruk yağar. yağar. Bulut yağmaz, buyruk yağar demeyi anladılar. Yine şeylelik bilenem ve üçüncü tapkırmadan ähli sovallarını ikinciden bilmeye başardınız. Mehriban tomoşaçılar, yıllarların zehin bäsleşigatly gepleşigimizin 11. sany şunun bilen tamam bolýar. Netije boýunça da Rüstem Haliýew ýeňişgadan ýa. Gepleşige gatnaşan meşhur bagşymyz Rüstem Haliýew hemde zehini şahyrymyz Kerim Haliýew öz minnetdarlygyny bildirýän. İkiňide de dörejilik äleminde ulustunlyk arzu edýän arkadaly ýurdumyzda Hoşowadyň Rüstem Belentden ýaňlansyn. Kerim Haliýew galamyň ujiýeti bolsun. Mundan beýlegem ajaýyp eserler döretmäňe araşýar. İkiňide de gepleşige çakyly kabul edip gelen üçin köp sag bolsun aýdýan. Maşgala awadançylygyny, ýurt paragaçylygyny dileg edýän. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiz hakyndaky pikirleriňiz, teklipleriniz bar bolsa, meniň YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýazyp ýollap bilersiňiz. Her biriňiziň öýe ojaklaryňda artgal bereket paragaçylyk ýaran bolsun. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna görüşýänçek, hoş sag bolun.